Türkmenistan ilatynyň jan başyna iňken tutuk düşýän dünýädäki ikinji ýurt diýip World Prison Brief internet nesriniň tanawynda bellenilýär. Tanawda iň köp tutukly ýurtlaryň bäsliginiň başyny Amerika, Türkmenistan, El Salvador, Rwanda we Kuba çekýär. Tutuklaryň sany boýunça Türkmenistanda her 100.000 adama 576 bendi düşýär. Türkmenistan türmelerinde saklanyan bendilleriň suud edilýän we boşudylýan adamlaryň sanyny çap etmeýär. Türkmenistanda tutuklaryň ýitirmedilmegi problemasy hem saklanyp galýar. Şu ýylyň fevralynda Merkezi Aziýa boýunça analitiki merkeziň çeşmesi häzir türkmen türmelerinde 35.000 ýakyn tutugyň saklanylýandygyny, muňa ýurtda bendiler üçin niýetlenen türmeleriň kabul edip biljeginden 3 hisse kändigini aýdypdy. Azatlygyň çeşmeleriniň maglumatyna görä, häzirki wagtda türkmen türmelerinde saklanýanlaryň sany 51.000-den hem geçýär. Sol bir wagtda Türkmenistanyň ilatynyň sany baradaky maglumatlar boýunça hem soraglar saklanyp galýar. Mundan öň azatlygyň çeşmeleri Türkmenistanyň ilatynyň 3 milliondan hem azdygyny aýdypdylar. Egerde çeşmelerimiziň maglumaty hakyky ýagdaýy suratlandyrýan bolsa, onda türkmen türmelerinde ilatyň jan başyna düşýän bendileriň sany World Prison Brief nesriniň getirýän görkezijilerinden hem ýokary bolup biler. Hukuk guramalarının çağırışlarına garamazdan türkmen türmeleri halkara gözükçülerinin garasy tynçylaryň barıp görüp bilmeýän yerleri bolmagynda galýar. Halkara hukuk guramalarının hasabatlarında aýdylmagyna görä Türkmenistan ýönkülýän günäni boýuna aldyrmak, adamy özüne we başgalary garşy görkezme bermäge mejbur etmek üçin ulanylýan ýowuz gynyk basys praktikalarının iň giň ulanylýan ýurtlarynyň biri bolup durýar. Azatlyk radiosy türkmen türmelerinde bendileriň gynamaları var edilýändigi barada hem maglumatlary beripdi. Adam hukuklary boýunça geçirilýän halkara ýygnaklarda türkmen resmiýetleri Türkmenistanyň türmelerinde tutuklaryň gynalmaýandygyny, olara wagtly-wagtynda nahar berilip, olaryň saglygyna seredilýändigini öňe sürýärler.